Salam dostlar bu günki wideoda Türkmenistanda işleýän VPN görkezjek. O VPN ady Free VPN-dir dostlar. Play Markete girýäs. Free VPN diýip ýazýas dostlar. Ne dostlar çykdy şul üçünji. Basýas. Men alypdym dostlar. Gaça basýas. Azajyk garaşýas dostlar şul ýazylýança. Ne Ne dostlar basýas şuňa. Ne dostlar işledi. YouTube'a girip görýäs. Ne dostlar açja YouTube'am gül ýaly gaçja. Dostlar kanala agza bolup like basmany ýatdan çykarmaň. Hoş sag boluň.